Salam, doganlar, sagaman oturmuşsuzlar. Canыңızlar sagmy? Sagaman işlep ýörepsilermi? Karantinlerem soňuna geldi. Bugünler ýewaş-ýewaşdan hemme zat açylyp başlady. İlkinji futbol oynadyk. Köp beýendim, hemmeňizler görenime. Köp şatlandym. Hemmemizin canymyz sag. Ölüm ýetim bolmady aramyzda. Fizik tarapdan hemmemiz saglykly, bu kynçylyklardan, bu kyn günlerden geçdik diýip umyt edelim. Hele dolu geçmedik bolsam, geçip kutaraberdik, soňuna geldik diýsem bolady. Bu keselçilik hele dolulugyna aýrylan ýok, dolulugyna ýok bolan ýok. Emma Hudaý bugüneçe korap geldi. Mundan soňam korap bizleri soňunaça alyp çykjagyna inanaman. Bu ýagdaýlary soňky aýlary, başga çaýdan wagtymyzda 2020-nji ýyl bir hili çöllük tek, kurakçylyk tek, çöllük tek, bir synag ýyly tek bolup geldi hemmemize. İçimize değişip köp doganlar, 2020-nji ýyl yamanam agyr geldi, virusly geldi diýip şikayet edip gülüşdiler. Soň izinden Hudaý aýdaly silip atarsyndan tazadan ýüklesin, virussuz ýüklesin. Toka bu diňe bir gülükde, häzilde bolup biler doganlar. Hudaý bu ýyly içindeki bar kynçylyklar bilen bilelikde getirdi. Bizleri bir çöllüge girkizdi. Bir maksat bilen. Bu çöllüge bizler nähili girdik ve bu çöllükden nähili çıkmalı. Nähili çıkamız. Meniň üçin bu 2020-nji ýylyň nähili kıyın gelenligi problem emas doganlar. Bundan kanday çıkamız? Nemelere eýe bolup çıkamız? Nemeler öwrenip çıkamız? Bu biziň ruhy ýagdaýymyza nähili peýdalaryny getiredi diýip şolaryň mewelerini görmek islemen. Nähili şatlyk bilen, ýeňiş bilen çykjagymyzy göz öňüme getiremen, onu karaşaman. Öz durmuşumda da, pikirlerimde, ýüreklerimde bir ýeňişle çykmak ýolundaman we ýygnagyňam bu kyn günlerden ýeňişli, ýene güýçden dolup çykmagyny islemen. Doganlar, bu gece gündüzlerde näme zatlar barada pikirlendim. Nähili hakykatlar, nähili tekstleri Hudaýyň sözünden okadym, Injilden. Bular bilen siziň bilen biraz paýlaşaýyn we umyt edemän sizlerem käbir pikirleri alarsyňyzlar diýip we Hudaý sizleri bereketler diýip umyt edemän. Gelin bilelikde bu yarım saatymyzyň içinde Hudaýyň sözüne ünüs berelim. İlki bilen men İsa'nın çölde synalyşy baradaky teksti okumak islemen. Mukaddes kitaptan, Lukanyň hoş habary 4-nji babdan. İsa'nın çöle girişine ünüs beriň we çölden çykyşyna ünüs beriň. Şol iki zada ünüs beriň we çölde bolup geçen zatlary da bir-birden ýatlap geçeriz. Näme zatlar bolup geçdi? İsa synalýar diýip Lukanyň hoş habary 4-nji babda şeýle başlady. 1-nji aýatdan 15-nji aýatgacha. İsa mukaddes ruhdan dolup, Ýerdan derýasyndan yzyna dolandy. Mukaddes ruh onu çöle alıp gitdi. İsa ol ýerde 40 günläp iblis tarapyndan synaga salyndy. Şol günleriň dowamında ol hiç zat iýmedi, 40 günden soň bolsa ajykdy. İblis ona, eger sen Hudaýyň oglu bolsaň, bu daşyň çörege öwrülmegini buyur diýdi. İsa, insan diňe çörek bilen ýaşamaýar diýip ýazylgydyr diýip jogap berdi. Soňra iblis İsany bir belent ýere çykaryp, oňa dünýäniň ähli şalyklaryny görkezdi. İblis oňa, men bularyň ählisiniň hökümdarlygyny we şan şöhratyny saňa bereýin. Bular maňa berildi. Men hem onu islenime berip bilýärin. Şonuň üçin sen maňa secde etseň, bularyň bary seninki bolar diýdi. İsa oňa, Hudaýyňyz Rebbe secde ediň, diňe oňa gulluk ediň diýip hem ýazylgydyr diýip jogap berdi. Soňra iblis İsany Ýerusalime getirdi.
onu vadatxananın çürdepesine çıkarıp, eğer sen Hudaýyň ogly bolsaň, özüňi şu yerden aşak okla. Çünki şeýle yazılgydyr. Seni berk goramak üçin ol periştelerine sen bawatda emir eder. Ayagyň daşa bödüremez ýaly, olar seni ellerinde göterer diýdi. İsa oňa, Hudaýyňyz Rebbe synamaň diýip hem yazılgydyr diýip jogap berdi. İblis İsa'nı sınavların hemmesinden geçirip gutarandan son amatlı pursat gelýänçe onun yanından gitti. İsa mukaddes ruhun güýçi bilen jelile dolanyp geldi. Ol haktaky gürrüňler etrawyň çar tarapyna ýaýrady. Ol Yahudilaryň sinagogalarynda halka öwretmäge başlady. Hemmeler oňa öwgi aýdýardylar. Ine şeýle 15. ayet oturýar. Öňüs beren bolsaňyz 1-nji ayetden İsa mukaddes ruhtan dolup Ýordan derýasyndan yzyna dolandy. Mukaddes ruh onu çöle alıp gitti. İsa ol ýerde 40 günläp iblis tarapyndan synaldy. Mukaddes ruhun güýji bilen diýe mukaddes ruhtan dolup nire gitti? Çöle gitti. Mukaddes ruh onu çöle alıp gitti. Köp adamlar mukaddes ruhtan dolan wagtymyz, biz adamlaryň garaşýan zadymyz, bir köprek bir gudratlar, alamatlar görmek isleýäs. Mukaddes ruhtan dolan wagtymyzda inanılmaz derecede bir şatlyk geler üstümüze. Gülkü bilen dolarız, käbirler şeýle de inanýanlar bar. Şatlyk bilen dolarız. Hawa bularyň hemmesi dogry bolup biler. Emma mukaddes ruh hiç haçan bir taraplayın işlemeýär onlar. Doğru, ol bize parahatlygan berip bilýär. Mukaddes ruhtan dolan wagtymyzda göz ýaşam berip bilýär. Dawud mukaddes ruhtan dolan wagty tans etdi diýip ýazılan ýeri bar. Ol bize şatlyk berip bilýär. Ol bize parahatlyk, umyt berip bilýär. Mukaddes ruhtan dolan wagtymyzda onuň huzurunda mukaddes ruhtan dolup ýaşamak atyk o zat. Menen bularyň hemmesini baştan geçirýän wagtlar dürli hili ýagdaýlarda. Emma mukaddes ruhtan dolup diye dolanda mukaddes ruh onu çöle alıp gitti. Mukaddes ruhtan dolup hiç adam biz göz önümüze getirip bilmeyiz, doğru mu? Mukaddes ruhtan dolup Hudaý bizi synaga çöllüge alıp girdi. Mukaddes ruhtan dolup. Näme üçin? O ýerde biz iblis tarapyndan synalmaly. Şol synaglardan geçmeli. O sınavların bizim aklımızda, yüreğimizde nämelerin barlygyny görkezýän bir çöllükdir. Seredin mukaddes ruhtan dolup İsa çöle girdi. İsa'nın sınalmagyny men hemişe Adam ata bilen Howwanyň eden bagyndaky ýagdaý bilen deňeşdirýän. Bir adam tarapyndan dünýäge ölüm geldi. Yani Adam ata bilen Howwany tarapyndan Hudaýa boyun bolman, olar ölüm getirdiler. Hudaýdan aýra düşmek günäni yer ýüzüne getirdiler ve bütün adamzat olaryň günäsi netijesinde günäkar boldular. Ve olar hem şeytan bilen şeýle dialog alıp bardylar, gepleşip alıp bardylar, emma olar çölde, olar Eden bagynda. Hem zadyň bol yerinde, hem zadyň yeterlikli yerinde, başgaça aýdan wagtynda meslek diýýäs biz ona. Eger hazır şu döwürde adamın hiç bir gaýgalyda bolman hemme zady arty bilen yetip duran bolsa, bu meslek dokluk diýeli başgaça aýdan wagtymyzda. Olaryň şeytan bilen dialogu doklukda bolup geçti. Emma ol dialogda, şeytan bilen gepleşikde, ol synagda olaryň ýanyna şeytan gelip, ýagşyny ýamany saýgarma agajynyň miwesinden olara iýdirdi. Özem ansatlyk bilen aldap iýdirdi. Hudaý sizleri yeterlikli derecede söýmeýär. Eger söýýän olsa size bu agaçtan hem iýmege mümkinçilik bererdi. Çünkü bu agaçtan miwesinden iýseniz siz Hudaý ýaly bolarsyňyz, ýagşyny ýamany saýgaryp bilersiňiz. Daha büyük akıllara eýe bolarsyňyz diýip olara azdyrdy ve olar iýdiler. İlki Howwany iýdi, ondan soň Adam ataý iýdirdi. Netijede olar şeytan bilen gürrüňleşdikde olar Hudaý ýaly bolasy geldi ve onun gepine kulak astılar, Hudaýyň söýgüsine şükelendiler ve olar
bu sınavdan geçip bilmediler. Ve günah edip Hudaýyň şöhratından mahrum boldular ve Eden bagyndan çıkarıp kovuldu. Yine de şoňa benzeşdirdim. Bir adam tarapyndan da gutuluş geldi diýip ýazylan ilmilerde. Olam Rabbimiz İsa Mesih arkaly. İsa Mesih arkaly gutuluş geldi. İsa Mesih hiçbir günah etmedi, hiçbir günahsız bu dünyaya indi. Hudaýyň mukaddes ruhundan äre değmedik Pak kız Meryem'den dünyaya indi. Yerde yaşan dövründe de şeytan bilen 40 gece gündüz oraza tutup çölde hiç saat iman sonunda acıgan vaktinde şeytan onun yanına geldi. Şeytan sıynağıyam doğanlar biz güçlü vaktimiz ya bizim oya vaktimiz ya da doğanlar bilen bilelikte yığınakta vaktimiz en işe ruhu goldağımız bar vaktinde ruhta güçlü vaktimiz gelmeye. Şeytan kursat teyleye ve bizim ecizden vaktımızda yani 40 gün oraza tutup İsa acıgan vaktinde, güçten düşen vaktinde, acıgan vaktinde, çölde vaktinde, susan vaktinde gelip yönekeyce soralar bilen onu sıynamaya başladı. Elindeki çöreğin daşın diye çöreğe örülmeyini emret. Çünkü Huda senin açlığını biliye. Sen näme diýsen, näme dilesen Huda yerine getirer diye. Olam näme diýdi? Yok şeytan. İnsan diňe bir çörek bilen däl, Hudaýyň ağzyndan çykan her bir söz bilen hem ýaşaýan da diýip ýazyldy da diýe. Şeytanyň aslında yaman mekir bir şeytan. 40 gece gündüz adam iýmese, içmese, onun çörek iyesi gelmez mi? Su içese gelmez mi? Adamın şol eciz vaktinde gelip İsa'nın yanına onu azdırmak için ilkinci çöpe atıp veriyor. Şu daşın çöreğe örülmeni emretti. Ama İsa onun mekirliğini hem biliyordü. Kim onun yanına gelenliğini hem biliyordü. Fizik taydan eciz hem olsa İsa çölde, o çöle de Hudaýyň mukaddes ruhunun gücüyle dolup giripti. Ve fizik taydan eciz olsa da onun ruhu güçlüdü. Olana gowy bir jogap berdi. Kitapta adam diňe çörek bilen däl, Hudaýyň ağzyndan çykan her bir söz bilen ýaşar diýdi. Yine de iblis onun yanından ayrılmadı. İblis ona bütün dünyanın baylygyny, ähli şalyklaryny görkezdi, ähli baylıklarını görkezdi. Buların her ählisinin hökümdarlygyny meninki diye. Şan şöhrat görkezdi. Bilen sen işe baylık bilen, hökümdarlyk bilen bilelikde şan şöhrat da bile gelýär. Bu ähli zatlary görkezmek bilen dünýäniň baylygyny, şöhratyny görkezip, bular meninki diye men isleýän adamma berip bilýär. Ama senden bir zat soraýan, eger sen maňa secde etsen, onda bu bütün dünýäniň mal mülkünü, baylygyny, şan şöhratyny, hökümdarlygyny sana bererim diýär. İsa şeytanın kimligini bilýär. Ve aslında bütün dünyanın mal mülkünün, altındır kümüşünün, şan şöhratının, ähli zadyň İsa'nın özüne değiştirdiğini bilýär. Hudaýa değiştirdiğini, ol ýeke tek Hudaýyň ogludygyny, miras düşer de İsa'nın özüdigini bilýär. Şeytan bu taýda yalan gepleýänler de bilýär. Şeytan bütün ýerüzüň mal mülki meninki diýär. O nädip seninki oldu? Seni yaratmadylar. Şeytan onu İsa'dan, Hudaýdan ogurlap, yaradyjy Hudaýdan ogurlap, indi Hudaýyň oglu İsa Mesih'e bunu hödür edýär, sana berjek diýip, maňa secde etsen diýip. İsa da o jogap berdi. Kitapda diňe öz Hudaýyňa secde edin ve diňe ona gulluk edin diýip ýazylan diýdi. Şeytanyň bu nomeri de geçmedi. Üçüncü gezek ol yine de onu bütün Ýerusalimdäki bir depe çıkarıp şu yerden özüni aşağı okla çünkü Hudaý seni öz ellerinde, perişteleri seni öz ellerinde tutup ayağını da yere değizdirmen seni tutarlar diýdi. Olan diýdi, iman eden Hudaýyňa sığınama. Bu üç zatta Hudaýa sığınamadı. Mal mülk üçün, şan şöhrat üçün, baylyk üçün, hökümdarlyk üçün ya da näme ýerim, näme içerim diýen çörek üçün. Umuman aýdan wagtynda göz höwesi, ten höwesi, ýaşaýyş tekepdirligi.
Bu üç zatta şeytan İsa Mesih'i aldap bilmedi. Azdırıvan bilmedi. Bu sınavlardan İsa'nı yıkıp bilmedi. Ama Adam ata bilen Havva bu üç sınavdan yıkıldı. Yönekeyce sınavdan geçip bilmem yıkıldılar ve günah ettiler. Ama İsa bu çölden beni hayran kaldıran zat doğanlar. Çölden çıkan vaktına serebin İblis İsa'nı sınadı ve yıkıp bilmedi, azdırıp bilmedi, özüne boyun edip bilmedi. Ondan sonra diye ta amaklı fırsat geliyence onun yanından ayrıldı. Ama İsa mukaddes ruhun gücü bilen 14. ayette celile dolanıp geldi. Mukaddes ruhun gücü bilen dolup, mukaddes ruhun gücü bilen celile dolanıp geldi. Nedip ol bu çölden yine de 40 gece gündüz imen, içmen, şeytan tarafından sıynalıp, yine de çölden güç ile çıkıp geliyor. Bu beni hayran kaldırıyor. Çöle girende de mukaddes ruhtan dolup, mukaddes ruh arkalı çöle girdi. Ve mukaddes ruhun gücüyle de çölden çıktı. Adam atabilen Havva Eden bağından kovulan vakti mukaddes ruhtan doğulup, onun gücünden doğulup çıkmadılar. Onlar mukaddes ruhtan mahrum olup çıktılar. Yenilip çıktılar. Günah edip Hudayın şöhratından, onun varlığından, onun huzurundan kovulup, ondan mahrum olup, yenilen derecede onlar Eden bağından çıktılar. Ama şeytan beğendi bunları yengenliğine. Ama İsa'nı da yenecek oldu. Ama İsa çölden mukaddes ruhun gücüyle çıktı. Doğanlar, gelin özümüzü Adam atabilen Havva'nın yağdayı ve İsa'nın yağdayı arasında koyup görelim. Dürlü hili vaktlarda, dürlü hili yağdaylarda, olsa da sonku günlerde ki kıyınçılıkları, sınavları ve çöllük deyip alalım. Biz bu çöllüğe girende mukaddes ruhun gücüyle girdik mi? Ve bu çöllükten mukaddes ruhun gücüyle çıkıyas mı? Ya çıktık mı? Ya Adam atabilen Havva'na yağlı çıktık mı? Ya İsa Mesih yağlı bu çöllükten çıktık mı? Gelin bu arada fikirlenelim ve oylanalım. Doğanlar çöllükten çıkandan son köp zatlar bolup geçiyor Adam'ın yağdayında. İmanlı birinin yağdayında. Serebin yine de şunu yağlı ayet var. Yevreyler'de 5. bab 8. ayette ol oğul hem bolsa görgü görüp tavın bolmaklığı öğrendi diye. İsa Mesih bütün gören kıyınçılıklarında, bütün gören görgülerinde Hudayın yeketek oğlu olsa da diye gören görgüleri arkalı diye Hudaya boyun bolmaklığı öğrendi diye. Ne hilip ediyeniz bu ayetlarda? İsa görgü görmeyen ki Hudaya boyun bolmazak birimidir. Bizimkiyalı baş vermeye, hiç ne kulak asmayan birisidir mi? Nedip ol görgülerin içinde de Hudaya boyun bolmaklığı öğrendi. Gelin bu ayeti size düşündüreyim. Aslında İsa'da hiçbir günah yoktu. Onda Hudaya karşı bunt yoktu. Onda Hudaya boyun bolmazlık ruhu da yoktu. Ama nedip ol görgülerin içinde yine de Hudaya boyun bolmaklığı öğrendi. Yadınıza düşen olsa ben İsa'nın sonku günleri vardı, gurur veriptim geçen yaklaşıklarda. İsa onun adamlık haysiyeti vardı. 100% bizimki yalı adamdı. Ehli duyguları, ehli zatta bizimki yalı bir adamdı. Şol bir hatta da onda Hudaylık haysiyeti de vardı. 100% Hudaylık haysiyetine iyiydi. Buna qaramazda İsa Getsemane bağında dua eden vaktinde Hudayım, eğer mümkün olsa bu kelse menden soğulup geçsin deydi. Ama meninden senin isteğin olsun deydi. Kelse diyende bu ölüm, haçtaki ölüm göz önünde tutuyor. Onu göz önünde tutup dua ediyordu. Eğer mümkün olsa bu ölüm benden soğulsun. Çünkü hiç İsa'nın adamlık tebiatı meyletin haçta çiğlenip öldürülmeye, gitmek istemeye de adamlığı. Ama içinde Hudaylık haysiyeti benim isteğimden ama atam senin isteğin olsun diye.
Şol göreş içinde İsa'da Hudaya boyun bolmazlığın saylağı vardı. Ama meyletin görgülerin içinde, kıyınçılıkların içinde de nece ecir çekse de öz-özünü korumak isteği vardı. Haça gitmezlik isteği vardı. Düşmanların dirmi dağını etmek isteği vardı. Ama bu istekleri ol boyun bolmadı. Ol görgülerin içinde de yine Hudayın erki, Hudayın isteği yerine yetsin deyip Hudayın erkine, Hudayın isteğine boyun bolmağı öğrendi. Seredin çölün içinde de, kıyınçılıkların içinde de, ahli sinalların içinde de her bir adamda saylağı vardı. Çol kıyınçılıklarda Hudaya kulak asmak saylağı var. Hudayın erki yerine yetsin deyip ve Hudaydan yüz öğürüp beden isteğini yerine getirmeye de saylağı var. Haysını adam saylaya. Ve adam şol çöllükte, şol kıyınçılıkların içinde hemen öğreniyor. Hudaya boyun bolmağı öğreniyor mu? Hudayın isteğine göre yaşamağı öğreniyor mu? Ya da ey benim başıma kıyınçılık geldi. Hudayam bana düşünmeli. 40 gece gündüz çörek yemok. Hudaş çörek bolsun deydi mi İsa? Biz kıyınçılıkların içinde hemişe şeyle diyeceğiz. Ey adam da biz. Adam ecizlikleri var da. Hudaya benim kıyınçılıklarımı düşüner. Şu bedenim isteğini edeyim de. Sen biliyor da benim ihtiyacımı da biliyor. Yağdayımı da düşünüyor İsa. Deyip şeyle özümüzü aklacak oluyoruz. Ama yok. Çölde hemişe ikisini saylağı var. Hudayın isteğine boyun bolmak saylağı var ve öz beden isteğine saylamakta saylağı var. Adam nemeni saylaya ve çölde nekili çıkışı da ona bağlı. Eğer Hudayın erkine, Hudayın sözünü saylasan, çölden sen mukaddes ruhun gücü bilen çıkarsın. Eğer öz isteğini, öz günahlı hesaplarını, öz bedeninin isteğini kanaatlandırmak istesen, onda ol çölden sen mukaddes ruhun gücüyle de adam atabilen hovayla yanında çıkıyor. Neden var? Bu arada da entek dinişten görün ederiz. İsa Mesih Hudayın yeketen oğlu olsa da diye görgülerinin içinde görgü görüp Hudaya tavın bolmağı. Bunu başkaça tercüme etse de oluyor. Hudaya tavın bolmağı sayladı. Deyseyen boluyor. Boyun bolmağı öğrendi deyseyen boluyor. Ama biz başımıza gelen kıyınçılıklarda Hudayın isteğini, Hudayın sözünü şeyle yazılıptır. Men şu yazılana göre hareket edecek. Yazılana göre, kitapta yazılışına göre, İncil'de yazılışına göre çözecek. İncil'de yazılışına göre sayılacak deyip çölden yeniş bilen çıkıyas mı? Ya da çölden kıyınçılık bilen yenilip çıkıyas mı? Ve onlar Yevreylerde yeni yazılan 4. bab 15-16. ayetlarda baş ruhanımız asla günah etmedikken bolsa, İsa barada görünüdüler, asla günah etmedikken bolsa, edil bir ziyalı ahli taraftan sınavlara salınıptı. Şunun için hem ol bizim ecizliklerimize düşünüyor. Bir merhametli Hudayın tahtına batırgaylık bilen kolaylaşalım. Şonda ol merhamet edip zerur vakti bize yardım verir diye. Düşünüp bilmeyenden İsa baş ruhanımız ahli zatta bizim tiyalı sınavlara duş boldu. Çünkü ol bizim yalı adamdır. Şol bir hatarda Hudayın oğludur. Şunun için hem senin ve benim ecizliklerimi ol düşünüp biliyor. Merhamet Hudayının tahtına batırgaylık bilen kolaylaşalım. Eğer bu sınavdan çıkıp bilmeyen, yıkılan olsak da onun yanına kolaylaşalım. Çünkü onda merhamet vardır. Onda geçirimlilik vardır. Ol merhamet verer bize zerur vaktinde, gücem verer. Ol bize yenişem verer. Çölden yenişte çıkmaya kömeğem eder. Doğanlar seyredin. Sınavların maksadı ne için adam atabilen hovayna sınavdı. Onlar yıkıldılar. Bu egzaminden geçip bilmediler. İsa'nın özü çöle ekidilip çölde sınavdı. Ol egzaminden yeniş bilen, güç bilen çıktı. Biz hem
Sıynalyaz. Ne kilip kirediğiniz? Sürekli hemişe yıkılmak için mi sıynalyaz? Ya biz şeyle deyip biliriz. Ey biz eciz, biz İsa'yı aldı, biz Adam atarından kovaynayalı. Biz hemişe çöle girsek, hemişe çölden yenilip çıkıyaz. Yenip bilmeyiz. Biz Adam, biz günahlı diysek, onda bu önümüzdeki sınavlar, koyulan sınavlar, onun maksadı ne mi? Peydası ne mi? Bizim o sınavları yenip geçmemiz için değil mi? Sürekli, iyice giderli dünya yenileyen olsak, onda bizde mukaddes ruhun gücü nerede? Mukaddes ruhtan doğruyaz mı? Mukaddes ruh bizim yüreğimizde yaşayan mı? Bu soruları öz-özümüze berende onlar. Çöllükten hazırki dövrde İsa Mesih'e iman eden adamlar yeniş bilen de çıkıp biliyorlar. Yeniş bilen çıkmak için özümüzü şeyli derecede kiçeltmeli ve kitapta, mukaddes kitapta yazgıda neme yazılan olsa, şol yazgılara göre fikirlensek, yazgılara göre çözsek, yazgılara göre problemalarımızı çözmek istesek, onda biz bu çöllükten yeniş bilen çıkıp biliyoruz onlar. Çöllük dine bir yıkılıp egzaminden yıkılmak için, sınavdan yıkılmak için verilmedi. Hudayın maksadı her bir durmuşumuzda yüze çıkan sınavdan İsa'nın çıkışı yalı. Yeniş bilen çıkmağımızı isteyen Huday. Mukaddes ruhun gücünden doğulup çıkmağımızı isteyen Huday. Gelin yine de iki sana yağdaya seyredelim. Matta'nın hoş havarında ve 1. Korintoslar 3. bab 10-15. ayetlarda bizim başımıza gelen sınağı has, aydın misallar bilen açıklayarlar. Hudayın sözünde. Şol ikisini almak istedim. Onların birincisi su bilen. Doğanlar su ve ot bilen bizim imanımız sıynalıya. Arkamdaki suratlaran ütker görensiniz. Seyredin, Matta'nın hoş havarında bizi su bilen sıynalıya. Bizim durmuşumuzu Huday sıynaya. 7. bab 24-27. ayet. Şunun için hem bu sözlerini eşidip onları bercay eden her bir adam öyünü kayanın üstünde kuran akıllı adama benzeyer. Bu barada Robin'de görün edipti has giyinişleyin yığınakta. Yağış yağıp siller geldi. Yeller öğüsüp ol öye urdu. Emma öy yıkılmadı. Sebebi ol kayanın üstünde vurluktu. Benim bu sözlerim eşidip onları bercay etmedik her bir kişi öyünü çeğrenin üstünde vuran akmak adam yağlıdır. Yağış yağıp siller geldi. Yeller öğüsüp ol öye vurdu. Öy yıkılıp bütünley vesveyran oldu. Matta'nın hoş havarı 7. bab 24-27. ayetler. Doğanlar seyredin. Su bilen, tukan bilen, yağış bilen, yağmur bilen Huday bizim öyümüzün neyde kurulanlığını sıynadı. Öyümüzün yağdayını sıynadı. Hudayın sözüne kulak asıp onu bercay edip yaşayanlar öyünü dağların üstünde kuran adama benzediyor. Nece tupan tursa da, siller gelse de, derya coşsa da, su gelse de, ol öye urup bilmeyse, ol beyiklikte kurulan bir öydü. Ol akıllı adam değil. Hudayın sözünü eşidip, durmuşunu ol sözlerin üstünde kuruyan adamı şuna benzediyor. İkinci hile adam, aşakta, peslikte, çeğrenin üstünde öyünü kuran adam bilen deneştiriyor. Bu adam diye Hudayın sözünü eşidiyor, ama ol sözünün üstünde öz öyünü kurmaya diye. O çölün üstünde, çeğrenin üstünde öyünü kuran adam. Su gelen vaktinde onun öyüne oraya, siller coşup onun öyüne oraya ve öyünü yıkıp derbi dağın ediyor. Bu adamı ahmak adam değil. Su sığınaya, senin durmuşunun nemede kurulayandığını, imanının neme esaslanıyandığını, senin Hudayın sözüne kulak asyan mı yok mu? Onun sözüne boyun bolayan mı yok mu? Onun sözüne göre durmuşun kuruyan mı yok mu? Sil, su bilen Huday sığınaya. Diyelim doğanlar, akıllı adamlar bu silden, bu sudan
Yeňişli çykýarlar, ýene güýçlüler. Sebäbi olaryň öýüne hiçbir şikayet yetmeýär. Çünki olar ona taýýardylar. Hudaýyň sözüne göre okap, öwrenip ona göre ýaşaýardylar, durmuşyny da ona göre gurýardylar. Durmuşdaky çözgütlerini de Hudaýyň erkine göre çözýärdiler. İkinci adam alalım. Diyelim bunun bar öýjaýy hemmesi suw bilen weýran boldy, tupan bilen weýran boldy. Emma özü ölmän. Entek ýaşaýar. Bu adam yeňişli çıkmadı adama menzeýe. Bu tupan bu silden yeňişli çıkmadı, yeňildi. Bar uran zatlary derbe dağın oldu. Emma özü biri kaldı. Hudaýa şükür. Diýerler, näme bela beter gelse, mala gelsin. Gazıga gelsin. Adamın canı sağ olsa, mal mülki ýene de bolardy zat. Emma bir gezek sil bilen öýüm bar bütün emlerin gyryldy, ýok boldy, sebäbi olar çägeniň üstünden gurulandy. Ölmedin, ýaşap ýörsen, güjür gaýratyň bar, saglygyň bar. Emma käbir sapaklary öwrendin. Hiç olmanda öýü çägeniň üstünden gurmazlygy öwrenensin. Indi Hudaý sana ýene mümkinçilik berýär, ýaşamagy, işleýän, gazanýan, pul toplaýan. İkinci gezekde ýene barıp şol öňkü ýykylan öýüniň çägede bolan bolsa, ýene de şol esasda durarmy? Ýene şol hile eder, ýaşarmy? Ýa-da ikinci gezek öýün guran wagtynda onuň öýüň aşagyny göterip, beýik edip, fundamentinde gowy urup, ýa-da başgaça daşlar getirip beýik edip, ýa-da wapşe o ýerden gidip başga bir ýerden, beýiklikden bir ýerden yer alyp dağın üstünden vurmarmysyn? Elbetde gurarsın, eger aklyň bar bolsa. Eger aklyň ýok bolsa, ýene de şol çägeniň üstünden, ýene de öý gurarsın, indiki sapary silgelene çenli. Doğanlar aýtjak bolýan zadyma düşünüp bildiňizmi? Açykça aýdaýyn. Eger bir synagda ýykylan bolsa, ol synagdan geçenden soň yıkıldın, günah ettin, yanlıştın. İkinci geze Hudaý sana yine yaşamaga şans verse, yine de şol öňkü ýaşaýyşyň ýaly ýaşarmy? Ya da bu agyr günlerden ertirdiýeli koronavirusda gutardy, kynçylykda gutardy. Yine normal jyzyne, durmuşa dolanyp geldik. Yine şol öňkü ýaşaýyşynda ýaşarmy? Bu bolup geçen kynçylyklardan hiç zat öwrenmän, şol öňküligiňe ýene ýaşarmy? Ya öňkü adam ýaly bolarmy? Ya pikiriňde, ýüregiňde başga hile, Hudaýyň sözüne boyun bolmaga öwrenmäge başlarmy? Ya hiç bir bu kynçylyk döwürlerde bir zatlar öwrendiňmi? Ya bu synagdan geçenden soň başgaça ýaşap başlarym diýip Hudaýa söz berdiňmi? Bu barada oýlanyňlar dolanlar. İkinci bir ýerde ot bilen synalýan ýerini görýäris häzir. Bu 1-nji Korintoslular 3-nji babda bizim durmuşumuz diye, yani bizim yaşayışımız ot bilen sınalıyor dolanlar. Gelin bu ayetlarda okalım, şunun bilen sözümüzü bitireriz. Ve etir ki gepleşiklerimize, sorar cevaplara bolca taýýarlyk görürsünüz diýip pikir ediyorum. Dolanlar hakykatdan da men gürrüňdeşlikde, sorar cevaplarda ya da Hudaýyň sözüni paýlaşan wagtynda sizin yüreğinizde bir çuңur üýtgeşikligiň emele gelmegine umyd edip garaşýan we onuň üçin dilek. Köplenç bunu görmän wagtynda wagt geçde bolýar. Mysal üçin ýagyş ýagýar. Asfaltyň üstüne ýagan ýagyş meniň öýümün ýanyndan geçip gidýär, derýa ýaly bolup akyp aşağı gidýär. Gönü denize gidýär. Diýje şoň ýaly, diýjesi bilen ýagyş ýagy, erti bilen tursaň ýene urakçylyk asfaltyň ýüzü. Asfalt özüne suwu singdirmeýär. Eger toprakly ýere şeýle ýagyş ýagan bolsa, onda toprak özüne singizdirer bu ýagyşy. Ve ol yerden ertesi gün geçip bilmezdiň sebäbi ol batkalyk bolardy. Yani toprak özüne singdirýär ýagyşy. Köplenç men pikir edýän şeýle çuңur pikirleri ortağa çıkaran wagtynda Hudaýyň sözünden
Çuңgur ılhamlar alıp paylaşan wagtymda men şol asfaltın yüzüne yağış yağan ýaly geçip gitmeýin islemeýin. Men şol sözlerin sizin ve menin durmuşuma çuңgur siňip ol ýerde yumşaklık emele getirmeni isleýän, ýüregi yumşatmagyny isleýän. Emma biz sorak jogaplarda da yüzle geçip gidýäs. Çuңgur girmejek bolýas. Bu näde orada onda? Hudaýyň sözü sizin yüreğinizi yumşatsın, yankı, mes toprak ýaly, asfalt ýaly geçip gitmesin ýağış üstünden. Bu sözlerde sizde şol yumşaklığı emele getirer diýip umid ediyorum. 1. Korintoslar 3. bab 10-15 ayetler. Men Hudaýyň özüme beren merhemeti arkaly ussat binager kimin umaratın binyadyny tutdum. Başka biri bolsa binany gurýar. Ýöne herkes öz urýany babatda ünsüz bolmalydyr. Hiç kim eýýän tutulan binyatdan, ýagny İsa Mesihden başga bir binyady tutup bilmez. Bu binyadyň üstünde bolsa, kimin altından, gümüşden, gymmatbaha daşlardan, ağaçtan, çöp çalandan ýa-da samandan urandygy soňra belli bolar. Bu Rabbin gününde ot alav arkaly aýan bolar. Ot alav herkesin eden işinin nähilidigini synar. Eger onun Guran binası oda çydasa, ol öz sıylagyny alar. Guran binası oda otda köýse, ol yitki çeker. Ýöne altın kümüşün otda arassalanyşy ýaly saplanyp halas bolar. Doğanlar ine şeyler. Yine bu öy barada görünüyor. Binyat, yani fundament, İsa Mesih diye Resul Paulus. Ama bu İsa Mesih fundamentin üstünde her kim öz hayatını, öz durmuşunu koruyor. İmanlılar. Biri diye oda çıdayan altın, kümüş diye gymmatbaha daşlardan durar diye. Öy yansa da onlar yanıp erimeye. Oda çıdayan. Başka birileri ağaçtan, çöp çalandan ve samandan öyünü kuruya. Ol ot gelen wagtynda diye ol öy dolulugyna yanıp oturar. Her kim özünün öyüni, ruhu öyüni nämeden gurýanlygyna dikkat etsin. Sebäbi ot hükman geler diye, ot synar diye. Eger kimdir birinin öyü oda çıdaman yanıp yok olsa, özü diye altın kümüşün otda arassalanyşy ýaly arassalanyp diye halas bolar diye de temizlener başka çaylar wagtymyzda. Altın kümüş bilýäňiz, tapılıp gazılıp alınan wagtynda hapa kirli bolýar. Ve olary otda şeýle gızdyryp, täzeden eredip, şol eretmeň netijesinde ondan hemme hapalar yanıp yok bolup aýrylýar. Ve otda arassalanyp temizlenen altın kümüş soň bizim elimize dakylan yüzük bolýar. Bu arassalanan, saplanan arassa altın bolýar. Emma otdan geçmese bu arassalanmaýar. Munyň otdan geçirmesen başka bir arassalanyp boljak bir ýolu ýok. Su bilen arassalanyp bolmaýar, başka zat bilen arassalanyp bolmaýar. Diňe onun içinde köýdürüp, eredip bundan ähli hapalyklar aýrylandan soň bu arassa altın bolýar. Gümüş de şeýle, bir topar gymmatbaha materiallar şeýle temizlenýär, arassalanýar. Ýa-ni adamym şeýle diýer. Manysız durmuşda ýaşasa, yaman niyet bilen öyüne kursa, diňe öz bähbedi üçin Hudaýa hyzmat edýän bolsa, ruhu durmuşyny manysız zatlarda kurýan bolsa, ot gelen wagtda onu synar. Otdan geçip bilmese, bir zat bolar onun peýdasyna. Ot onu arassalaýar diýer, temizler diýer. Altın kümüş temizleýişi ýaly. Ondan soň özüge ot içinden geçen ýaly bolup diýer, halas bolýar. Yine de bu şans doğrunda olmalı. Ottan geçen, arassalamayan, ama özün yine yaşamak şansını alıyor. Yani birinci misalımızda sil geliyor, su geliyor, öyün yıkılıyor ama özün değil kalıyor. Demek, Hudaý seni söýýär. Sana yine de bir gezek şans veriyor. Doğru yaşamaga, ona iman etmeye, ona boyun bolmaga. İkinci ýagdaýda da ot gelýär, synaýar, belki öyün yanandyr, köýendir. Belki bu sınavdan yeňişli çıkıp bilmedin, yıkıldın.
Ama yine de sana şans verdi. Özünü de bu odun içinde temizledi Huda. Yanlışını görtezdi, günahlarını görtezdi, tova yüreğini verdi. İndi. Ottan çıktın. Hiçbir kadın yok. Ehli kadın köydü. Ot içinden geçen olsan bütün hemme kadın köydü. Ama özün diri kaldın. Canın sağ. Yine Huda'yı tanıya. Tova yüreğin var. İndiki sapar Huda'yı sana terze şans veren vaktinde. Seni yine de ağaçtan, çöp çalandan, samandan öyün vurar mı? Ya da ikinci safar geçen öyünler yanında yok oldu. Yine kummadan bolsa, kıyından bolsa, ummat baha daşlardan, altından, gümüşten, oğda çıdayan materyallardan öyünü kuracak deyip aklına aylandırdı. Doğanlar Huda'nın merhametine sığınamak. İsa Seredin Huda iman eden Huda'yını Rabbine sığınamadıydı. Hava Huday meni ol yukarıdan aşağısını saman öz perişteleri meni ayağımda aşağı değilmen tutup yere koyarlar. Hava eder. Ama sığınama Hudaylıydı. Şeytan. Bizim Huday bana merhamet eder. Huday bana düşünür. Huday beni bağışlar deyip onun merhametini, onun sabrını, onun sevgisini sığınamalı doğarlar. Hayırsızlar. İman ediyen Hudayımıza sığınama. O merhamet ediyen olsa şartlanın beğenin. Söyleyenleri için ona minnettarlık bildirin. O size ve bana yine de yaşamaya şans veren olsa o şansımızı doğru şekilde kullanalım. Hiç olmanda akıllı olalım doğanlar. Bir gezek öyümüzü suvasan olsa indi yine de şol çayalın üstünde vurmalım. Eğer bir gezek öyümüz yanıp yok olan olsa yine ağaçtan, çöp çalandan, samandan öyü vurmalım. Hiç olmanda öz yanlışlarımızdan öğrenelim. Akıllı adam diye kişinin yanlışlarından öğrenendir. Ahmak adam öz yanlışından da hiçbir netice çıkarıp bir zatlar öğrenmez. Doğanlar akıllı olalım. Esvörlü olalım. Hudaya iman edelim. Ehli yağdayda da kıyınçılıkların içinde Hudaya boyun bolmağı öğrenelim. Eğer Rabbimiz İsa Hudaya görgülerinin içinde Hudaya boyun bolmağı öğrenen olsa biz günahkar adamlar has öğrenmeli değil. Kıyınçılıkların içinde Hudaya boyun bolmağı öğrensek onda otta ya da suda öyümüz bir dağın bolan hem olsa çölden güç bilen değil de kıyınçılık bilen adam ata bilen o inanın günahkar yüreği bilen günahları bilen vicdan azabı bilen pişmanlar bilen çölden çıkanan bolsak yıkıldım deyip çıkanan bolsak yine de Huday bizi dikleye umut veriyor merhameti bilen yine bağışlar ama iyice giderler çoğu bir yerde kaytalar yaşamalı doğanlar. Birazcık fikirlerimiz Hudayın sözüne göre ülkelerim. Hudayın erkine göre oylanmaya başlayalım. Hudayın erkine göre saylav etmeye başlayalım. Çözgüt çözmeye başlayalım. Kitapta şeyle yazılan deyip yazılana göre şeytana cevap vermeyi öğrenelim. Oy Huday bizlerin her birimize, durmuşumuza gelen kıyınçılıklardan, çöllüklerden doğanlar. Bizlerin her birimize Rabbimiz İsa Mesih yeniş bilen, güç bilen çıkarsın. Bu koronavirüsten sonra yine de yığınağımız toplanıp başlanıyordunda bizim hakikaten bu çöllükten, bu kıyınçılıktan yeniş bilen çıkanımız görünsün, iman edenlerin sanı artsın. Canlarının halas olan adamları görelim, taze yüzleri görmeye kadar müyesser etsin. Ve özümüzün hem içki dünyamız, yüreğimizin şeyle yumuşanlığını görmeyi isteyen asfalt yalı der. Huday bize hemmemize akbata versin. Ertiyle sizinle yine de devam ederiz diye umut ediyorum. Huday size fata versin. Hazırlıkça hoş sağ olun.